Şu günler Aşgabatda sarp edilen su üçün tölöw geçiren ýaşaýjylaryň ençemesi müňlerçe manat möçöründäki goşmaça tölöwleri geçirmäge mejbur edilýär. Häkimetler munyň sebäbini ýaşaýjylaryň su hasaplaýjy gurarlarynyň türkmen döwlet standartlary baş döwlet gullugynda hasaba alınmandygy ýa-da 2 ýylda bir gezek barlygdan geçirilmänligi bilen düşündirýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 1 dekabrda paýtagtdan maglumat berdi. Öýlere aýlanýan Aşgabat Agsuw kärhanasynyň işgärleri bu ýaşaýjylaryň gurarlary düýbünden ýok, ýa-da olaryň ulanyş möhleti geçen ýaly hasaplap, 10 hojulukdan 4-üsine jerime ýazyp töleglerini gaýtadan hasaplaýarlar. İşgärler raýatlaryň hasaplaýjylarynyň kanuna laýyk ulanyş möhleti gutoran gününden başlap häzirki güneçen aralykdaky tölewi gaýtadan tölemegi talap edýärler. Dip habarçymyz aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä olar bu tölewi hasaplandy hojuluklardan bir gije gündüziň dowamında durman näçe möçörde su akýan bolsa, şonu bir aýa köpeldip onu hem bir ýyla köpeldýärler. Bu hasabyň jem möçöri ummasy serişde bolýar. Ýaşaýjylaryň arasynda 2000-den 4000 manada çenli aralykda tölew geçirmeli edilen raýatlar bar. Bu bir raýatyň 2-3 aýlyk haky bolýar. Ilat bu tölewi tölemekde uly kynçylyk çekýär. Käbir adamlar mümkinçiligini tapsa, wezipeli emeldarlara para berip tölewiň möçörüni azaltmaga çalyşýarlar diýip, bu ýagdaýlary başdan geçirýän yerli ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Bu raýatlaryň aglabasy hasaplaýjy gurallary 2 ýylda bir gezek döwlet barlygyndan geçirmändigi sebäpli resmiýlere görä ölçöýjileriniň ulanyş möhleti geçen ýaşaýjylardyr. Olaryň ýene bir bölegi bolsa hasaplaýjylaryny türkmen döwlet standartlarynda düýbünden hasaba aldyrmadyk ýaşaýjylardyr. Olar gurallary hususy dukanlardan satyn alyndyklaryny, olary döwlet edarasynda hasaba aldyrmalydygyndan habarsyzdyklaryny, köp ýaşaýjynyň ölçöýjileri 2 ýylda bir gezek barlygdan geçirmelidigini hem bilmeýändigini aýdýarlar. Biz hasaplaýjylaryň görkezüjileri esasında sarp edilen su üçin tölegleri wagtly-wagtynda töläp gelýärdik. Töleglerin geçirilendigi baradaky kwitansiýalary hem görkezdik, şeýledi. Biz olary soňky ýyllarda su edarasynyň işgärleriniň de hasaplaýjylaryň görkezüjilerini barlap, tölegleri alyp gidendigini aýtdyk. Ýöne olaryň bizi hasaplaýjylary barlygdan geçirmelidigini aýtmandygyny belledik. Bize kulak asan bolmady. Dip yerli ýaşaýjy belledi. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Aşgabat Agsuw kärhanasyndan we türkmen döwlet standartlary baş döwlet gullugyndan kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda saglyk edaralarynyň işgärleri ýene-de batışa sebäp boldular. Lukmanlara möhleti geçen we geçip barýan dermanlar paýlanyp olardan şol dermanlary satmak talap edilýär. Lukman öz aýlygyndan esli agdyklyk edýän mukdardaky dermanlary satmak işine şepagat uýalaryny we beýleki işgärleri çekmäge mejbur bolýar. Azatlyň habarçylary Balkan vilayatyndaky ýagdaý barada maglumat berdiler. Bir tarapdan möhleti geçen dermanlary adamlara satmaga ýüregim etmeýär. Başga tarapdan alazym ýok. Bizim maşgalamyz bar. Näme etmeli? Aýlyk ujuýpsyz. Indi bu gezek möhleti geçen derman görnüşli mejburluk bize agyr bolýar. Dip Türkmen başynyň saglyk öýleriniň birinde işleýän Lukman aýdýar. Howpsuzlyk sebäpli anonim gürlen Lukmanyň sözlerine görä, oňa öz ýolbaşçylarynyň özünden satmagy talap eden dermanlarynyň ählesiniň möhleti geçipdir ýa-da indi geçip barýar. Azatlyň habarçylary Balkan vilayatynyň saglyk saklaş müdürliginiň döwlet dermanhanalarynda wagtynda satylmadyk we yaramlyk möhleti gutaran ýa-da gutarmagyna sandyja gün galan dermanlary saglyk öýleriniň işgärlerini mezuri satyn aldyrýanlygyny anykladylar. Türkmen başyda saglyk öýleriniň bir näçesi bar. Olaryň her birinde 200 çemeti maşgala Lukmany şepagat uýasy we beýleki işgär zähmet çeker. Her bir Lukmana 3,5 müň manatlyk derman paýlanyp berilipdir we olara şol dermany bir hepdäniň içinde satyp pulny ýolbaşçylaryna getirip tapşyrmak buýrulypdyr. Lukmanlar şol dermanlary özlerine berilen bakadan satýarlar we bu işte öz kardeşleriniň kömeginden peýdalanýarlar. Lukman özü işleýän uçastygyna değişli medisina işgärlerini, şepaat uýalaryny we hatda garawullary bu işe çekmäge mejbur bolýar. Ol şol dermanlaryň bahasyny özü töläp biljek däl. Şonuň üçin şepaat uýalaryna paýlap berdi. Dip habarçymyz Balkanly şepagat uýasyna setirleýär. Dermanlaryň bir bölegi döwlet edara kärhanalaryna hem alınıp barylýar we büdjetçileriň arasynda satylýar. Azatlyk radiosu Lukmanlary möhleti geçen dermanlaryň sattyrylmagyna degişli ýagdaý barada Türkmen başynyň saglyk öýleriniň we Balkan vilayatynyň saglyk saklaş müdürliginiň resmiýlerinden maglumat we düşündürüş alyp bilmedi. Emma ýagdaýdan habarly yerli çeşme anonimlik şertlerinde gürleşip şeýle buýruklaryň diňe bir yerli resmiýleriň öýlerinden gelip çykmaýanlygyny aýtdy.
Aşgabatdaky sağlyk resmiýetlerinden we derman zawody tarapyndan tapşyryk bolmazdan vilayet sağlyk bölümi müdürligi beýle buyrugy berip bilmeýär. Dip Çeşme gurrun berdi. Türkmenistanda lokmanlaryň aýlygy 2200-2500 manat aralygynda. Häzir lokmanlar özlerine paýlanan 3,5 müň manatlyk dermanlary satyp bilmeseler, bu olaryň geçmedik dermanlaryň puluny öz hasabyna ödemeli boljakdygyny aňladýar. Türkmenistan sağlyk işgärleri ýyllar boýy dürli batyrşlara sedebar edilip gelýär. Mundan öň lokmanlar öz işi üçin derur medisina serişdelerini öz hasabyna satyn almaga mejbur boldular. Birleşen Milletler Guramasy Gazadaky konfliktiň 1-nji dekabrda gaýtadan başlanmagyny betpagçylyk hökmüne häsiýetlendirip ýazgyrdy we taraplary dowamly ýaraşyga çagyrdy. Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky Insanperwer Edarasynyň metbugy sekretary Jens Laerke uruşyň gaýtadan başlanmagynyň Gaza zolugyny dowdakyň durmuşynyň dolanyp barýanlygyny aňladýanyny aýtdy. Bir hepde töweregi dowam eden ýaraşygyň möhletiniň tamamlanyp, onuň möhletiniň uzaldylmazlygy bilen Israýlyň söwüş uçurlary Gazany gaýtadan bombalamaga başlady. Asuda Palestinalılar pena gözledi. Gazadaky uruşyň gaýtadan başlanmagy betpagçylykdyr diýip Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça ýokary komissary Volker Turk aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres X sosial media platformasyna paýlaşan postuny uruşyň gaýtadan başlanmagyna gynanýanlygyny hem de täze bir hareketmeniň alaşylmagyna umyt bildirýändigini aýtdy. Uruşyň gaýtadan başlanylmagy diňe hakyky insanperwer ýaraşygynyň nä derejede möhümdigini görkezýär diýip ol aýtdy. Laerke bir hepde dowam eden ýaraşykda uly gowrumly insanperwerlik ýardymlarynyň gur ilatly Gaza zolugyna eltilendigini, ýardymlaryň hatda ary kesmeden ozal tas dolu diýen ýaly öpçünçülükden mahrum bolan Demirgazyk Wadi Gaza sewitlerine de baryp ýetendigini aýtdy. ABC we Ýewropa Birleşigi tarapyndan terror guramasy ýylyp kesgitlenen Hamas bilen Israýlyň arasyna bir hepde dowam eden ýaraşygyň möhletiniň 1-nji dekabrda tamamlanmagyndan bir näçe minut soňra Israýl söwüş uçurlary Gaza zolugyna nişanlara zar burdy we dolu güýjüne gaýtadan başlandy. Gaba wasynak territoriýadan gara tütsä asmana götürildi. Israýl günorta Gazanyň käbir sewitlerini asmandan duýduruş hatlaryny taşlap adamlara öz öýlerini terk etmeklerini duýdurdy. Bu bolsa onuň hüjümi giňeltmäge taýýarlanýanlygy barada pikir döredýär. Israýl harbylarynyň zarbalary ýylan etmegi anyny ony yerli wagt bilen ýerden sagat 7-de, Aşgabat wagt bilen ýerden sagat 10-na ýaraşygyň möhletiniň tamamlanmagynyň bary ýogy 30 minut soňra bolup geçdi. Birazdan Israýl Hamasy ýaraşygyň şertlerini bozmakda, şol tanda Gazadan Israýla tarap raketa atmakda aýplady. Uruş hareketmesi 24-nji noýabrda başlady. Ýaraşyk ilki başda 4 gün dowam etdi. Soňra bir näçe gün möhlet bilen uzaldyldy. Bir hepde dowam eden ýaraşykda Hamas we Gazadaky beýleki jeňçiler Israýldaky 240 Palestin tutsagynyň erkinlige goý berilmeginiň öwedine yüzden gowrak zamuny boşatdy. Olaryň aglawa bölegi Israýlliler bolup durýar. Bu aralykda Başanyň döwlet sekretary Gazada asuda ilan üçin howpsuz zolaklaryň döredilmegi boýunça Israýla çagyryş edýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Antony Blinken 30-njy noýabrda Israýly harby operasiýalara başlamazdan ozal Gazada asuda Palestinalılar üçin howpsuz zolaklary döretmäge çagyrdy. Israýl biýgüne Palestinalylaryň adam itkilerini mundan welek azaltmak üçin insanperwer raýat goraglylygy meýilnamalaryny durmuşa geçirmeli diýip ol Tel Avivde jurnalistlere aýtdy. Blinken bu sözleri Gazada Palestinaly tutsaklaryň öwedine bir topar zamunyň boşadylmagyny şaýat bolan ary kesmäniň 7-nji gününde aýtdy.